Yedi. Salam aleyküm, men Devran, Habarsız Galma Etmişi'nin 7'lik 77. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde biçtik tədiliklerimiz deysen köp. Eldar Ahmedov'dan, Halaypalardan, Dövletcan Yaxşımuradov'dan söhüden bir tədilik uğradıptır. Başlayasınlar. Başlamamızdan oğul eşitişme öğre dostlar, YouTube sonku dur hayali işleyemişsin. Hayali işlemezliği için size bir taktik öğretecek. Telefonunu dik tutacağınız. Son aşağıda abone ol ya da patpısatsa diyen yer var mı? Şol kızıl mı? Şol kızıl renk olmalı. Çal olmalı. Bastınız. Can adam çıktı mı? Can da bastınız. Ana bollun. Kliplerimize başlayaq. Mukan Mehmet Çarif filan. Diyim ana. İndi klipimiz Akif'tan Sensiz. Sensiz geçen günleri yadıma salan her zaman ben bugün ağlayıram, ben yaman ağlayıram. Sensiz geçen günleri yadıma salan her zaman ben bugün ağlayıram, ben yaman ağlayıram. Mağaradan uzaklara gitme, piyano görünüşü. Menden uzaklara gitme, yalvaryan terk etme. Sevyen gözlerimi görmene zar etme. Menden uzaklara gitme, yalvaryan terk etme. Sevyen gözlerimi görmene zar etme. İndi geldik halkaydım. Time Sakı Dursun Hocakova'dan Tünü Deryan dinleyelim. Yeni bir tədiligimiz bizim formatımızdan çalacaq daşınma yönü qatı gen alırıcı tədilik. Levavın sayad etrafına hemrağı 27 kilolik xiyar yetiştiriptir. Doğrusun ham aşağıda salgısını koyup geçecek, göreceğiz. Житель города Саят Хемра Бабаев вырастил огурец-гигант 27 килограмм 134 грамма. Его длина достигает 96 сантиметров. Yeni bir tədilik söhbətçi Maif'tan tədi klipinin sahne arkasından gidecek video uğradıptır. Hemmene salam dostlar, əxlicəniz hoş gördük. Yine size söz veren şekilde aydımızın şu at montaj pusatları devam edip dur. Nefik bolsa azıcık vaktin benim YouTube sayfamda hem de Instagram sayfamda koyulur. İlkinci olup tamaşa etmeniz için olsa kanalıma a'za olun. Üzülen kalın, köp sağ olun. MP3 aydımlarımızda Batır Muhammedov, yani Batır Çapay, ıyza yol aydımı. Kara ödelerin odu öçüptür, yalan söylenin yedi çıkıptır. Kaydıp inni çıkma önümden, bakmarın asla geçsen denimden. Instagram tədiliklerine gelemizde Eldar Ahmedov, Şirinem Aydım'ın canlı yerine getiriyor, Halaypalarım tanıt etti. Yeni bir Instagram'dan tədilik Perxada Tayfun canlı sesi.
YouTube täzeliklerine gelemizde nesip bolsa şu 4-nji gün Döwletjan Ýagşymyradow bilen interview bolar. UFC barada, Habib barada, yine de bur topor gurrun döşükleri barada garaşyň bize. Köp mışmış UFC'ye geçtin mi? Geçtin mi? Evet, молодец. Hemen salam dostlar. Bugün çempionumuz Döwletjan Ýagşymyradow bilen duruşmana geldik. Köpüňiziň bilesiňiz gelýändir dostlar, Mediatama aýda näçe gazanýar. Şo barada kiçiräjik video çekdik, başga da 33 tane soralarga da jogap berdik. Hem de Instagramdan gal ba bolsa videony 4K'da ýükledik. Tapawdyna seredin. Şeýerden geçip görüp bilersiňiz. Dostlar ýadyňyzda bolsa Mediatama diýişi soralarga beriň, bilen jogap berersiz diýip lentada paýlaşypdyk. Häzir şoňa jogap berýär. Bilen köpüňizi gızyklandyrýan sorak Mediatamada aýda näçe manat gazanýaňyz? Şo soraga jogabyňyz bolar we bir näçe başga soralara da jogaplaryny bugün bereriz. Gelligini köneleri ýatlar şakajygymyzda. Amaş ballyfdan ýarsyz güjok. Arduda ağladım, kimsin ya yarsız uçum. Arduda ağlayan, kimsin ya yarsız uçum. Kalı ardum, yaşta ay benim, sevgimden yandım özüm. Yine bir köneleri ýatlaly gelişden ağlamaý dünýä. Men nädeýin, men alaç bolmasa. Gelýänni iň owadan iň gyzykly şakajyklarymyzyň biri tesirleri okumaly şakajygymyzda. Geçenki bölümde birinji tesir ýazan hem de 50 manat baýrak galanan Arslan Meredow malades döwrançyk diýipdir. Birinji bolupdyr. Arslan gutlaýar. Instagramdan ýaz Arslan Mediatama. Şolatlaram aýt döwran. Instagramdan ham ýaz. Iň gyzykly tesir ýazyp ikinji 50 manat baýragyny gazanan dostumuz Rahman Gaýgysyzow. Barmış ikimiz açtım, Mediatama duştum, döwran salam berenne ödümden gidip çaştım. Mediatama işiňiz ösünlik diýipdir. Rahman bir de Instagramdan ýaz, gutlaýar. Aynur Atakhanova şeýle diýipdir. Ýöne orçaýapdyr. Привет из Uzbekistani. Я желаю вам только удачи. Jetta Nur. Men baýajak. Pesin iyi klip super. John Johnson şeýle diýipdir. Salam millet, Mediatama 60.000 agza bolanyňyz bilen gutlaýan like basyň. Like basanyň ogly bolsun diýipdir. Charishka şeýle diýipdir. Sohotçumaýew tölüme gatty go klip jeytunu täze klibiňe de garaş ýaz agam. Döwrançyk sen haçan klip çykarjak muştoklan garaş. Böre. Nesip bolsa Mediatama üçin Sohotçumaýew üçin like basyň dostlar, sag bolun. Recepova şeýle diýipdir. Falan Mediatama men siziň her bölümüňizi görüp doýup bilemok. Siziň her bölümüňiz 15-20 minut dälle 24 saat bolaryny isleýän. Cennet Bäşimova şeýle diýipdir. Всем удачи, ребята. Mediatama я желаю удачи и хорошего работа. Я почувствую скоро мы будем 1 миллион. 1 миллиона. Давайте поддержим. Поддержим. Musa Atalov şeýle diýipdir. Döwran hakka gelaýda, birinji bollum göräýda, bir boşgujuk aýdaýyn inniki videoňda okaýda. Okadym. Salih Begliýew şeýle diýipdir.
Medyatama öğren gowy azap etýäňiz bu işler üçin azaňyz da ýerine düşüp durma. Dama size üstünlük dileýän, mundan has hem ösmeňizi dileýän. Ve sizi köplük gollaýar. Medyatama uly bat bilen öňe diýipdir. Spasiba diýen, borçy öýleýär. Sağ ol dostum. Adım yok deyip adını koymadık dostumuz şeyle deyiptir. Komentariyaçılar birinci olmak aňsat erkek bolsaňyz iň soňky bolun da. Dostlar şeylelikle bölmüňem soňuna geldik. Halan olsaňyz video like, tesir, agda o zatları ýatlatmaýyn ve iň esasat ödüňize gowy jeteredin. Hoş sağ olun. Hayal işlememesi sebäp işlememesi üçin o. Hayal işlemezligi üçin. İşlemezligi. Bundan öter näme? Men gowdurmy? Ha? İngiliz mi sen? Sen ne İngiliz mi? Yok, Türkmen. Sen näme kapırmı? Oku öğren. Oku öğren. Tuni deryan. Sen ne garip adam geçti mi? Senden garibim geçti. Garip adam geçti mi diye. Garibim geçti diye. O teyze çıktı, bu teyze. Kellen ötürmü? Vurmasın. Instagram tadakına gelemezse bana kapşon kolu sılanok mu diýmän yaramok diýme. Çağlar ejesin servet ol yaramok diýe yeni beter. Eden. Bir gelme oşun yaramaýatyn görýän o. Yüründäkin aýtdym öýdene. O. Bir näme näme ejen görsün şunu ya ol ýakykan. O ağlasın gelmede de ağlasın gelýär. Kim sittin şu an? Ya oyun tayar mı? Tayin bas. Davno tayin. Davnodan ömüm tayin. Menne alaç bulması. Daradadadan tamam daramdan. Kızıklı tesir yazıptı. Hasan. Ne ettin lan? Ne ettin lan? Hafsan! Çay alay da Askrat mele. Pesrayet gelen. Indi askır. Работа. Я gördüm o orta uruyarım men. Хорошо работали, я почувствовал. Я почувствую, скоро вы будем миллион. Давайте подержим. Подержим işte, kömeğe edelim. Pero dedi yani yok. Подержим. Kollalın diye yani. Поддержка edelim diye. Pero dedi yani o kavlen o. Ne yapacak mı ne? Hemen yine burada atlar açacaktım da. Ay tamam. Dedim de Medyatama